Siz bu zada düşünmeýäň. Hany sen aýtsana maňa sorag berip otyryn haçan toý edýäň how haçan öýlenýäsiň. Aý daýy öýlenerisä garrap baramok entek ýaş-a men. Bazarda haýsy gawunlar gowy geçýär? Haýsy gawunlar? Gowusy, ulusy, owadany, tagamlysy. Ene ýegen. Seňem bazaryň sowulmaka çaltrak öýlen. Hany bir halaşýanyň, gepleşýäniň, gürleşýäniň ýokmy? Ah, daýy jan, meň halaýanym bar-a. Halaýan gyzym bar. Ýöne o gyzyň hiç maňa göwni ýetenok. Bir ulumsy, bir ulumsy. Bir degişjek bolýan, bir gürleşjek bolýan, söz gatjak bolýan, ýüzümi alyp goýberýär daýy meň o. Ady näme onuň? Gülşat. Berekella Gülşat. Näme diýdiň? Berekella Gülşat diýdim. Näme berekella o? Gaty ulumsy-ow daýy ol-ow. Oňarýa goý. Menem saňa göwnüm ýetenok. Sen özüň bir salgym ýaly aýlanyp ýör-de, ýigit. Aý ýöne daýy, ertir işden ony kowaýmasalar. Näme üçin? Ol biz önümçilik etýäs-de, süýji çykarýas. Hawa. Onsoň iki tonluk süýjini kem çykaryp oturyberdi. Uly uly guta kiçi gutyň möhürini basypdyr. Boldy ertir ýygnakda kowýarlar. Dur, ýegen. Näme diýsene ýegen. Şu gyzyň günäsini sen öz boýnuňa almaly. Bärde başga ýol ýok saňa. Söýgi pida talap edýär. Ýok-la, daýy, onsoň meni işden kowarlar-da. Ýegen, daýyň geldi begen, sen daýyňa guwan. Ýegen, meň öz usulym bar. Men ähli okan kitaplarymy, ähli ondan-mundan diňlän gürrüňlerimi hemmesini jemleýän, özümki edýän. Öz ýüregime salýan. Onsoň men şol ullanýan islendik adamy darajyk ýollardan eýläk-beýläk edip, ýene yzyma akyl edip, ýene ýene äkidip, ýene yzyma akyl edip, şeýdip, o adamyň kalbynyň törüne geçip ýatyberýän ýorgan sökýän. Onsoň ol adam men näme diýsem meň diýeni bilen bolup ýör. Bilmedim başlyk. Men senden soraýan. Beýleki sehlerde gül ýaly iş gidip dur. Seň sehiňde mydama bir iş tapylýar. Kimiň işi? Men saňa diýýän, kimiň işi? Kimiň işi? Men başlyk. Kim aýtdy? Sazlaýjy başlyk, sazlaýjy. Sazlaýjy? Hawa başlyk. Sazlaýjy bolsa, onda ol hasap pesiň ýanynda näme işläp ýördi? Başlyk şul oglan bar-a, burnuny sokmaýan ýeri ýok başlyk. Nirä barýan şul oglan-da? Hemme ýerde bar şol. Başlyk, bagyşlarsyňyz-da. Bilmän elläpdir, indi gaýtalaman başlyk. Sen how, gören ýeriňe burnuňy sokup, näme, seň burnuň uzynmy, hä? Öňe düş. Düş öňe! Iş işinden bolýar. Oho, Ýegenjan geldiňmi? Be. Aý, geleniňi hem bildireňok Ýegenjan. Näme onsoň? Näme boldy, ýüzüň garakly, näme boldy? Daýy. Hawa. Sag bol. Işsiz-ä goýduň. Nä, näme boldy? Näme bolar? Işden kowdular. Kim? Başlyk kowdy. Berekella başlyk. Näme, o gyzy gördüňmi? Sag bol aýtdymy? Sag bolsun nirä daýy. O gyz maňa seredenok. Ola sag bolsun eken. Dogry. Berekella Gülşat. Berekella Gülşat. Işimiz dogry barýar ýegen. Biziň işimiz özi ýola düşdi. Eşitýäňmi? Sen muna gülýär bolar. Näme gülýär bolup işden-ä kowdurdym. Ana öňküň ýaly bagban boldum. Zordan içine geçdim. Aý ony işle. Şo gün näçe çenli işleýär? Alta çenli işleýär. Meň bilenem bile gaýtýar altyda. Şu wagt näçe? 18 34. Dogry, on munt eýle, on bäş munt beýle. Boldy, şo gyz jaň eder saňa. Daýy, sen Gülşat tanaňok-ow. O siziň döwürleňiziň gyzy ýalak däl. Gülşat jaň edermaý maňa? Bä, sen döwre düşünýäň-ä? Men aýtdym dämi, jaň eder diýip, jaň eder. Daýy, şu Gülşat maňa jaň etse bar-a. Şu Gülşat maňa jaň et. Daýy! Gülşat jaň edýär. Goý diýen ýerine goý. Näme üçin daýy? Ýerine goý ýegen. Jaň edip dur, gürleşäýin daýy. Gürleşjek. Ýegen onda men gaýtdym onda. Gürleşibersin, hedirektor gürleş. Bolýa, bolýa, bolýa daýy, otur, otur. Ana goýdum, ana. Haýran her hili ýegen bar. Daýy. Dogrudanam siziň usulyňyz işläp başlady. Häzir ýene jaň eder. Onuň habary. Daýy, ýöne indi jaň etmäýmeseýem gürleşäýmelim-dä. Şuň saňa sag bolsun aýtmasa, şo gyzyň gözüne uky gelmez. Şeýle bormukaraý daýy? Eýýäm beýnisini awlady galyň. Ana ýene jaň edýär. Alaýynmy? Al. Näme diýýär? Alo. Kimkä bu tanamadym. Kim Gülşat? Mekdepde bile okanyňmy? Hä. Işdeşim Gülşat diýen eken. Alo. Ho Gülşat aýdyber. Bardyňyzmy öýüňize sag-aman? Bolýa. Hä? Aý, zyýany ýok-la. Meň deregime başga birem bolsa şeýderdi. Bolýa. Hä, bor onda, ertir işde görşeris. Bolýa Gülşat. Eý, daýy. Eý, dogrudanam daýy. Siziň usulyňyz aýdyşyňyz ýalak bolup barýar. Başga ýerde gürläýmäň ýeşil. Düşündim daýy, düşündim. Daýymyň şol ýer usuly bar diýip bir ýerde-de gürläýmäň. Daýy, Gülşat, ýöne sag bolsun aýdyp dur, ýöne sag bolsun aýdyp dur şu wagt. Ýegen, indi sen näme etmeli bolduň ýegen bilýäňmi? Ýok daýy. Indi sen gaçjaň o gyzy kowalaýa boldy. Bor daýy bolýa. Gurduňmy salamam bermegin. Birinji çykdadym. Öýlerine ugradaýmagyn. Eşitýäňmi? Düşündim daýy düşündim. Öz başyňa geldi ýökediňiz. Düşündim. Seretme, salamam berme. Özi berse salamy. Aşak bakyp salam aldy, gir işige. Şo gyzy öýlerine ugratma. Seýilgähde aýlanan bolup, halamaýan adam doňdurmaýan bolup bar, doňdurmaýan bolup oturma. Doňup galarsyň şeýle. Düşündim daýy, düşündim. Sen-ä gaçjagyň şu o gyzyň kowlaýan şu bolmaly boldy. Bärde hiç hili matematika ýok. Entek men usulymyň täze tapgyry başlaýar. Gülşat, Gülşat men, Gülşat jan, Gülşadym. Gelsene sen Gülşat meniň ýanyma, Gülşat jan. Sen muny galmaly diýen. Näme boldy? Näme dälediňmi? Galmalyda näme sen? Belki sen tüýs düşdäsi. Düşünükli. Han belki berk geldi. Göründü. Karşıma Görmedin gözümiň içinde. Öýüne ugratdyň sen şolary. Ýok daýy, ugradamok. Ugratma diýdiň-ä. Öýüne ugratdyň ýolda doňdurmydyň sen näme? Mende göremok muny. Iýdim daýy. Bolýa indi sen şu ogly bilen boluber. Daýyňa gaýtdy hoş wagt. Ýok daýy. Gitme daýy beýtme beýtme. Haýyş indi gaýtalaman daýy bagyşla meni. Bagyşla ýekeje ýegenim bar-a beýdip taşlap nädip gitjek daýy. Wah, ýene dözemok-da, ýene özümiňki-dä, näme edeýin-ow men, näme etmeli indi men? Beýtme daýy. Iň soňky gezek bolsun şular ýalňyşlyk goýberäýme, bolýamy? Bolýar, düşündim daýy, düşündim. Eşitýäňmi? Hawa daýy. Ertir işe barýaň. Aha. Şo gyzyň seni göräýjek ýerinde durýaň. Aha. Şo ýerdenem sen maňa jaň edýäň. Näme üçin? Daýym öz etjek işini bilýändir. Bolýar daýy. Näme üçin diýip. Iň soňky gezek bolan näme üçin diýenim. Bolýar daýy. Aý, men nirä barýardym aýagyň? Sen aňk aňkamasyň daýy. Haý, aňam. Ýöne. O-da. Sen şo gyzy gabandyrmaly. Düşündiňmi? Hawa. Düşündiňmi? Düşündim daýy. O gyz seni gabanmaly, gabanmaly, seni gysgaltmaly o gyz. Düşündim. Galanyny ertir düşündirerin, bolýamy? Düşündim daýy. Boş bolma. Böyle degerläp ýörün ýukaýyň oýun üçin. Salowmaleýkim. Gowmy ýagdaýlaň? How daýy. Ýigit. Bardyňmy? Hawa işde işde men daýy. Şo gyzyň görýän ýerinde dur, eşidýäňmi? Göni maňlaýynda dur. Şo gyz gördüm diýme. Hawa o gyzam seredýä. Näme diýeýin-aý daýy? Gyz bilen ulaşýaň, şadyýan bol, eşidýäňmi? Düşündim daýy düşündim. Daýy ola ýene seredýä. Goşuny sen görüp gabandyr, Agy. eşidýäňmi? Ýege. Kim bilen gürleşýäga? Bar görsene. Daýy jorasa men tarapa gaýdandyr. Iň ýakyn jorasymy? Boldy boldy boldy. Pombagyň ýigit bar diý. Gara bir gyz bilen gepleşýär gepleş. Eşidýäňmi gepleşýän ýa bolup gepleş. Hawa şol gyzyl pombagyň geýäý. Hawa. Menem onsoň gyzyl köýnegimi geýerin. Meňzeş şolar ýaly. Men seni gowy görýän-ä bilýäň-ä. Eger mümkin bolsa men seni öýüňize çenli ugradaýyn. Bolýa diýdiňmi? Bolýa gülüm. Onda men saňa garaşýan. Alýo daýy. Daýy. Gitdi öýdýän. Dogry bolýar, işleme dogry bolýar. Ýegen. Ha, ýegenjan. Daýy sende bir gün. Näme ýegenjan? Nätdi? O gyz egri ýaş agladymy? Aglady daýy. Aglady. Gülme aglama. Näme aglaýaň? Aýtma ora, ýegen. Ýegen jan, men senden ýaş bolsam, ine, Gözel aýdaňmy, Gözel aýdaň. Aý, şoň bir agasy bardy. Garaguşak ol. Garaguşak, meniň bolsam şeýdem bolýar. Näme üçin edýär bilemok. Bir günem maňa şeý diýýär. Gyzlar barada aýdym aýdaýma diýýär toýda diýýär. Men oňa ýaş bolsam aýdym aýdýan-da. Haý bir gün aýdym aýdyp durun. Eý agelleri ýola teniň düzünde diýende seretsem ýa garaguşak şeý diýýär maňa. Ýölüten Marynyň aňry ýüzüne diýdim menem. Näme bolýar? Başam çykýar-da. Başam çykýar-da daýy. Dagyň ýaly bol, ýöne meň bolup aglap oturma. Aglama goý goý. Näme aglaýaň? Daýy, onsoňam Gülşat hemme zady bildi. Näme diýdi? O maňa aglap şeý diýdi. Sen diýdi, diňe daýyň ugradýan zatlaryny edýäň diýdi. Sen daýyň ugradyp goýberýär, seň söýgüň ýalan eken diýdi. Özüň aýtdyňmy? Aýdamok daýy, aýdamok. Özi siz ýaly aňýamy, duýýamy özi bildi, men aýdamok. Biderek gürrüň etme, ýegen. Daýyň ýaly duýýan, bilýän ýokdur. Sen ýaly duýýan ýok. Daýy. How. Onsoňam Gülşat maňa şeý diýdi. Näme diýdi? Ol. Ejem ile kakam şu gün agşam size baryp, daýyň bellisini ederis diýdi. Näme zat tapypsyň-ow sen? Bäri geçip bolýar olam. Indi ýegen, atam maňa aýdardy, aýdyp derrew gaýdardy. Boldy. Düşüripmi seňki? Bagyşla Gülşat meni. Men beýdip öýkeletjek bolmadym, çynymy aýdýan. Men ony soň arkaýynlykda düşündirerin Gülşat. Daýymyň usuly bordur, usulym bar diýipdi. Bagyşla meni Gülşat, bagyşla. Aý oglan, sen bu goşgy aýdan bolup meň bilen ýaraşaryn öýtmegin. Seň üçin men hemme zada taýyn. Dagdan daş getir diýseňem bolýar arkaň bilen. Şeýlemi? Hawa. Bar onda getir şo daşlary. Bolýar Gülşat getirerin. Ýöne arkamda getiren daşlarymy nirä düşüreýin? Aý, daşaber biziň köçämize. Bolýar Gülşat. Bolýar.